Bam menga şunal bir janda maşinalar toppa bilýän. Bam menga blogger şeýdip maşinalar obzor edip bilýän. Ine köpden bäri garaşlan M8 Competition obzor etjek diýip söz berenim. Ine bärde maşinalar modifikasiýa edilen 340 M340, doğrudan 335. Her bir maşin modifikasiýa edilen RS7 size. Men size nädip oýun edilmelidigini gorkajak. Men size nädip kontent çekmelidigini gorkajak. Oğlanlar, otlayasın maşinlere. Görüyorsun değil mi? Yine kontent şey dip çekil ya. Yine şey dip edil ya. Birazcık ses eştele. Basın onda. Elin bilen yırttırıp bolya, elin bilen hem köşeştirip bolya. Ine gelin bana deň taý çykjak şuňa maşina zor etjek. Ine kontent nädip edilýär adamlar. Hype edesin gelýän olsa. Adamlar, eger şunun izin dowamyny görmek isleýän bolsaňyz, M8 Competition'yň RS7'nin obzoryny etmek isleýän bolsaňyz 5000 like ýetirin, men size oýun görkezjek. Dogry dämi? Ay, bolýaly. Köp söz eçegede ağır bolýar, yük bolýar. Näme onda? Siz bilen kim? Şu Amerikadaky Nowruzel, Nowruz. Basın onda! Köşeşin, köşeşin! Hanımda adamlar görüşençek.